Assalamu alaikum, hormatly izleyijiler, qadrly tomoşaçylar. Biziň bugünkü mehmanlarymyz Durmuş kyssalar adly çeper filminiň dörejülük topary. Aslında Durmuş kyssalar adly çeper filmi näme hakynda? Bu ýerde näme hakynda gurrun diýär? Şeýlede esas keşpleri ýerine ýetiren aktyorlar kim? Şular hem bundan başga da bir näçe biziň mähriman tomoşaçylarymyzyň bilesi gelýän sowalar bar. Ýürükde şu sowalara jogap bermekde üçin biz Durmuş kyssalar adly çeper filmiň dörejülük toparyny mehmançylyga çağırdyk. Filmiň goýjy rejissor Arslan Eyberdiýew şeýlede filmde esas keşpleri ýerine ýetiren aktyorlar biz sizi söhbetleşýümizde hoş gördük. Ne Arslan ilkinji sowal size biziň tomoşaçylarymyzyň esas bilesi gelýän zat. Durmuş kyssalar adly çeper filmi aslında näme hakynda? Durmuş kyssalar diýme, durmuş hekaýalar diýme. Durmuşun hekaýalar diýme. Kimçe diňe bir durmuş hekaýalar däl. O ýerde adamyň durmuşynaky dürüldül wakalar. Düşükül. Bu filmde robotlar bilen hem bagly sahnalar bar diýmişdi. Şolar dogrusyna da aýdyp berdi. Aslında bizim bu filmimiz teknologiýanyň soňky gadananlary bilen bagly. Ondan filmiň esasy bölegi robotlar, ýagny adamlar bilen bagly başlanýar. Şu umuman robot oýlap tapjy, şu robotlar nähili hereket etýärligi çeýlämi? Şu umuman iň esas soragyň biri bolmagy mahmal hemem jemleýici sowal. Rejissor bilen aktyorlaryň arasyndaky bu filmde siziň aktyorlara ananan keşpleňizi aktyorlar ýerine ýetirip bildimi? Düşükli. Şoň bilen hormat tomoşaçylar, bugünkü söhbetleşýümizi jemleýäs. Aktyorlar dogrudan hem öz keşplerini nähili ýerine ýetiripdirler. Bu filmiň özü nähilek bolup durmagy ýakyn günlerde tomoşa etdiler.